Essalam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2025-nji ýylyň 19 awgust hepdeniň fiçenme güni. Hoş geldiňiz. Türkmenistan Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallarına. Hormatly dinleýişler, biz şu gün hem TikTok'ta, salam aleikum hormatly dinleýişler, we YouTube'da efirler geçirýär. YouTube'da, Facebook'da bir topar ýene 5 tane kanalda biz efirlerimizi geçirýär. Şuňky biziň temamyz Çıkışlarmamın temasy Türkmen Garajalynyň prezidente ýülenişleri we mulimleriň ýagdaýy hakynda men gurrun etjek. Hormatly dinleýişler, men öz çıkışymy başlamakam bir näçe videolar ökejek. Ondan şo wagtda biz gurrun ederiz. Soň mulimler boýunça ýa-ni aýratyn gepleşip dowam eder. Ine men gepleşip başlamakam ýene bir ýatdyjak bolýan Abdulla Orusow we Alisher Sahatov 26 günden bäri bellisi ýok niýdedigini. Türkiýan hökümeti we Türkmen hökümeti jogapkärli şularyň ýanky bolýan ýerini kesitlemek üçin. Türkiýe hökümeti hemme halkara konwensiýany bozup şol adamlary ýitirmekdi. Türkmen hökümeti Türkmen grajanynyň başga döwletde ýitenip hiç şart etmeýän üçin olam jogapkärli. Iki tane döwlet Türkmen grajdanlaryna bolan garaýşy gaty ilhinç ýagdaý, Türkmen grajdanlary ýitdiýär, türmelerde tapylýar Türkmenistanda hiç ýyly kanunlar, hiç ýyly şolara ýagny adwokatlar berip kömekler ýok. Ine şu zatlar biz bütün dünýäde beýan edýär we Türk hökümeti we Türkmen hökümetleri kanunçylyga geçer diýip biz arzu edýär. Umid edýär. Hormatly dinleýişler, men indi häzir size bir näçe videolar öküdäň. Şu videolarda bizim halkımızın prezidente ýülenişi. Şu videolar keypine çıkan okyalar. TikTok'ta dolup barýar videolardan. O diýdigi näme? Bizim halkymız her prosedurany geçip aşakda, bolmaly prosedurlar edip, ýagny polisiýa ýülenip, MHM ýülenip, prokuratura ýülenip, bir topar administrativ gulluklara ýülenip, ahir soňunda netije gazanyp bilmän, iň soňky prezidente de ýülenip, iň soňky bolan ýanky şerti şular, ýagny TikTok'a goýup, TikTok'da prezidente ýülenýär. Ine şu real ýagdaý, hormatly dinleýişler, men efirimi başlamakam men Türkmenistan prezidentiniň katymyny ýatladyňça şul adam jogapkärli, şul adam halk tarapyndan saýlandy diýeli, şul adam söz berdi bütün dünýäniň öňünde, Türkmen halkynyň öňünde men giýjämi günni edip adamlaryň saglygyny, ýaşaş turmuşlaryny, hal maddi ýagdaýlaryny gowuşdurmak üçin işlerini diýip aýtdy. Özüňiz diňläp görüň. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi dawraly gasam edýär. Türkmen halkyna dogruçul hyzmat etjekdigmi gasam edýär. Ine dogruçul hyzmat edýärmi, kime hyzmat edýär, bize hyzmat edýärmi ýa bize garşy görüşüp kakasyna hyzmat edýärmi? Özüňiz ýazgyň kommentariýada hormatly dinleýişler, siziň kommentariýaňyz bize gatmaz wajyp. Biz siziň kommentariýaňyzy okap köp saatlar bilýär. Siziň tanqidlaryňyzy dinläp biz ösýär. Şoň üçin kyn görmäň ýazyň. Gelin esas temamyza geçeli. Men her videony goýan özüňiz ýazgyň kommentariýada näme pikir edýäňiz? Birinji video Türkmenistanyň geldi.
Inspektörüň Assalamu alaikum halkım arkadağı terdarmaz. Men şu ýylan mecburi ýagdaýda çykmak boldum. Şu ýylandan soň meni oýun soň meni ýaşatjaklar, ejem tahyra gurup maýdy. Jeýle çekilip aýyrly. Menem şu ýylan çekimden soň Ahali welaýatynyň organ işgärleri esasam Askal Bankyň orunmakar altyrıjy bäş sana aýal bolanyň meni awat goýmajagyny bilýär. Hormatly ferdarlar 2009-njy ýylda hakamyň ýurdun täzeledi. 2012-njy ýylda Iliýasow bolan Muratda döwründe işleýän döwründe buýrup esasyn Murat berdi diýeni Murat berdi Sopuýew. Izine geçirildi. Şomka diýen. Sonra oldu 2018-nji ýylda hormatly arkadaşlarymyň bildirip goýan adamlaryň işgärleriniň materialy darapyndan bu sowat esasynda meni ejen sowat etdi. 2018-nji ýylda 20-nji ýylyň 7-nji aýyna çende bolmaýan emler. Her bir 10 sanaty edara ol çekip ejen resmi namalary öz pendezinden düzüldükdir. Hormatly arkadaşlar, serdarlar 2020-nji ýylda tabip kesellenjigim aradan çykdy. 5 sanaty aýarlygym bilen bir nägeldi mollany getirip 3 gijetini ejemi çagyryp telefonlarynda bol şu ýerin maillerini oğlunun baba çağrılarına baba diyen başlayan diyenine oğlumun mailleri ma zahir ma men maillerim bu telefon biren okuyana telefon şunu dayda deyip zaftari nerede orada zaftari dedenler ayarlı olanlar elbette büyüsüp ecem bilen mailini vurup eceme mail ettiler benim kuyunum vardı yaptılar 2020-nji ýylda 3-nji futda 1-nji futda aýly bilen aýtlara fut başlyklary 1-nji futda 11 sanaty edarany terjip hiç tüýse çäre tapma hökümetiniň eden wagtlarynyň dogrulygyny Mäňärlerle 2-nji futda ýa bu da seretmenlerle vilayet 3-nji futda Kabulta garşy edip düzene 5 man aýly bilen aýjara Askal Bankyň başlygy altyrıjydan epesel Kabulta 5 man alyp 3-nji futda näme dogry edip üstüne de döwlet paýsyny atdylar. Hormatly arkadaşlar, serdarlar. Sonra men prokuratura vardım, etraf prokuratura vardım. Bar vilayet var, benim edilbileceklerdim ýok diýdi. Soň vilayet prokuratura vardım. Teretdi dokumentleri men etjeklerdim ýok, niýerden gidiler. Onu hormatly arkadaşlar, serdarmyň ýanyna bararmy ýylynda portret, Brownekensiň portretini Browneken bararmy diýse, ondan ýokary gitip bara çykaryp goýýardy hormatly serdarmy. Soň Adalet Ministrligine bardım. Adalet Ministrligi şeretmedi. Soň Milli Hukuklyga bardım. O da şeretmedi. Soňra bolsa her bir idara Milli Hukuklyk içeri işler. Onuň Adalet Ministrligi onuň arkadamly meclise hormatly serdarmy size bäş edip ýazamda arkadamly ýazamda hemmesine bäş edipden ýazamda arkadamda seretmeli onun etraf prokuratura seredi uğradı. Gülcahan gendi gelip iş geçirip gıylarımı var gelinimizi çağıranlarını onun yendi altırıcı yendi yaptı. Hormatly serdarymyz. Soňra ol diwarına da ýazamda etraf häkimligine hak geli seretdim. Başa men adresim soňra ine hormatly serdarymyz başa menki
Ahad vilayatynyň Akbuýda Anurly köçeniň 26-njy zaýyny ýaşaýan Baýramy oğlunu toňam bolsa Parahat Taýhan birleşigine diktatorlar hormatly Ferdarmat Feredine bar buň ýanyna da bardym, bar mira çykdan çykay. Kimiň ýanyna barsaň baray bolup durda jogap bermelen bu zatlara menen on bir sana hakyky dogry resmi namalary näde dogry şunu bu ýanlaşyny üçin men ýendeji dilime çekmeli bolýan şeýle diýsem bara o mira gidäýär diýip o taýym koýdy hormatly Ferdarmat nere bardym oňar bilýän nede bardymy teredi bilýän gelini hana ýakam ýyrtsak bir zorluk bakıran ana öňümde durup dur. Indi mene hiç düşsek gerek edebilem o prokuratura wa milli hukukluğa barsam wela etraba barmadym welayata barsam welayatta teretmediler. Son ýerde milli hukukluğa bardym. Kanýysasyna girdim, olar teretmediler. Milli hukuklukdan ne bu dastlany ejem bilen meni wiza alyp TikTok oýatýarlar, soňra bolsa Altrece tarapyndan tapyjylar, maşenlikleri üstüme uğradyp epesel pul mal bolýarlar. Mene edibiljek wadym ýok. Bu wizadan soň meni çykarjaklaryny, ýaşatmajaklaryny bilen hormatly Ferdarmy. Her bir wady Allahyň iradasyndan bolýar. Sizin Allah diýen adam her bir adamyny Allah Taala paçalara demedir. Paçaýdan hormat Allahyň iradasy bilen bolýan ýokarda Allah aşagda Umuman ine şunu ýaly kadiýetler, prokuratura, MHM'ler ine şu ýaly işleýär. Bar niýerekden şoň git, bar kim arda etjek bolsaň şoň et diýär. Ardalara terden oklar. Men oňa aýtdym, Türkmenistanda organlar Çin'den geçti. Näme Çin'den geçti? Tebebi Serdar Berdimuhammedow akşam telewizor görýär. Benim ýanky TikTok'da çykyşlarymda, YouTube'da çykyşlarymda kommentariýalarny ýanky kopya edip gün MHM'ni çağırıp ýalňyş bolar aýdýar. Polis çağırıp ýok edin ýanky agzy çykmada, agzynyň söz çykmady ýalydyň diýär. Bularam komanda alyp lisenziýa alýarlar, şol adamy taalamak, öldürmek lisenziýasyny alýarlar da gün basýarlar. Tutýarlar, basýarlar, ýok edýärler, kowýarlar, garal arkasynda konstitusiýany bozup durun. Konstitusiýanyň käpili dur. Ine şunu ýaly konstitusiýanyň käpili, konstitusiýany bozup organlara şuraya görkezme berýär. Ine şoň üçin organlar hiç zatdan orkanok. Gün aýdýar, barjak ýeriňe bar, bar nämetden şonet, bar ýok bolşýardyn. Kim ýatsaň şoňa ýar diýip häkim, lewawyň häkimi gyýryp otýar. Uzatka soruya bermeden bar niýerekden şoňa gitip bar ýok bolup eline zatlar alýar adamlaryň. Prokuratura, MHM, polisler hemmet şeýle, kadiýetler şeýle. Pul bermeden Türkmenistanda zat ýok. Muňa maňartynda kim dur? Şular şurýaly ramka salyp şurýaly hereket etdirýän. Konstitusiýanyň käpili. Anaň ýokmy? Men size diňledeýin. Ýene bir gerek näme diýär konstitusiýanyň käpili? Ýani şu meselede diňen gowy. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kağası tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesillerin şöhratyny hassa belende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi dawraly gasam edýär. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi gasam edýär.
Men diýjek adam ýok, sözüm ýok şol adama. Şol adam bütün dünýäni alady, bütün türkmen halky alady. Gelin ikinji video seyredelim. Şol aýal maşgala ikinji gerek eýýäm çykyş edýär. TikTok'ta. Size yüzlenmekçi bolýanlar. Size haýyş etmekçi bolýanlar. Hormatly prezidentim, size yüzlenmekçi bolýanlar. Size haýyş etmekçi bolýanlar. Şu ülkede men internetime basyp edýärler, ýa-da çekmekligime garşy edýärler. Hakimde organ işgärler görnüp uradylar. Men bunu gürlemän duruljakka elbetde ağzym yumdum. Gözüm ýaşly bolup garaşdym. Her sepärdin amýtaňyza düşürdip men oğlanjygymy sizin amýtaňyza gol çeken fermanyňyza düşmezlik barada petiçka goýulypdyr. Hormatly prezidentim, adalet söz bermäni haýyş edýärim. Yüksek instansiýa bilen oğlanjygymy amýtaňyza düşüren oklar, türmeden diýen goý beren oklar. Öýe bermeli edilipdir. Barda Kurban berdim hamer bire beren jaý, sowgat jaý üçin edilýän oýunlar. Egerde şuratlary adam bildirmeýän bolsalar, eger men sözlerime yalan söz dip pikir edýän bolsalar, barçal etrawyna polisiýada sülçady bilen rehmet çeken Jepar Gutlumaratov ýanynda baryp, şol gelinmeden näme şok çekdirenligi barada, näme stasiýa goýjak bolanlygy barada soragy edip bilerler. Barçalyk etrafyndaky Batyr Oradow prokuratura oňa bu işde eliniň madygyny, Jeparyň bu iş alyp baranyny barada soragy edip bilerler. Serdar Berdimuhamedow, arkada prezidentim, arkamda siz duralsyňyz. Şu ýagdaýlarda başçylaryndan men çekinjem ýok. Bular etbillik başçylygyny etdiler. Türmäge guratdylar töhmet bilen. Şu ýagdaýda jygym ýok. Türmede helak edip oturlar, köşäge oturlar. Loguracak bolýarlar, ejem garry, çagatyň agyny arasyna eşitip, ölürdiler. Edip biljekleri bolmak garaýanyň. Oğluň agyny alyp, oğlum ölen soň jaý almakçy. Mehriban prezidentim, Adil Şahym, şükür bar senin öz oğluny halat etmek üçin ýaragy onuň aýdym sara dutlary bolupdyr. Şu ülkede doğanym jygimy doğan hökmünü halat etmeklik men size berilen haýyşly sözlerim bolupdyrýar. Mehriban prezidentim, hormatly prezidentim Serdar Berdimuhamedow, men naçarym sesini duýarsyňyz, şu zatlar adylly her zat çözüp berersiňiz, oğlan jepdirmeden halat edersiňiz diýip umyt bilen video çekmem dowam edýänlerim. Mehriban türkmen milletim, ýazgarmadyňyz, golladyňyz, ömrüňiz uzak bolsun. Tek ýanlışlaryny düşünmediňiz. Men başyma düşdi, hiç kim başyna düşmesin. Töhmet belasy bilen türmeden öldürülip goýulmasyny hiç kim. Sizden etjek haýyşy men dowammadyr, bu zatlaryň dowamy men etjekdirim. Ine şuraýaly biziň doganymyz ýüzünçe diýe. Indi küllünçe seyredelim, hormatly ýylaşlar. Hemmeňize salam. Baş prokuratura we Mara vilayet polisiýa müdirligi meni agredipden düşürmek üçin aýdanlarymyň tasdiklanmandygyny we öňüne almak üçin ýakly çäreler görýär. Sosial ulgamlarda faktlar aýdyp duşman edýändigini düşünýärin, ýöne başga çykalagy ýok. 15 ýyldan gowrak iş tejribeden bolan bu ilkinji ýerdekdäl 2015-nji ýyldan başlap bu mekdepde ýüze çykarylan faktlar ve düzgün bozmalar barada Baş prokuratura, Prezident administrasiýasy, Adalet ministrligi, Milli howpsuzlyk komisiýasy we beýleki ähli edarlar bilen bir näçe gerek habarlaşdym. Ýöne ähli ýüz tutmalarym maňa garşy ulanyldy. Mara vilayeti korrupsiýa garşy ullugynyň ençime gerek kömek soradym. Korrupsiýanyň bozulmagy bilen baglanşykly faktlar barada ähli resmi namalar getirdim. Ýöne olar hiç hil çäre görmediler. Bu bir hil aýagylanç tegeli. Korrupsiýa garşy gulluň ýolbaşçylaryň ünsüni bu faktlar çekmeňizi we deýiş çäreler görmeňizi, ähli düzgün bozmalyk atlaryny, familiýalaryny we wezipelerini bildirýärler. Ular meniň ýazan sözlerime jogap bermeýärler, jogapkärçilik çekmeýärler, düzgün nizam we administrativ jogapkär. Hormatly prezident, arzalarym görülmese, dogry barlanmasa, okulmasa, Baş prokuratura we komitet tarapyndan sosial ulgamlar arkaly size yüzlenerim. Yüzlenmäniň baş tutanynyň ähli sözlerine şahsy gözegçilik etmeňizi we deýişli çäreler görmeňizi soraýar.
Ine bul ikinci bizim üçüncü vatandaşımız şuraya yüzlenişler etti. Ine yeni bir vatandaşımız yüzleniyor, ondan dinleyelim. Şu videomu çekmem maksadı. Men öz sesimi Türkmenistan prezidenti Arkadaş Erdoğan'ın işlemekteyen. Men 2018-nji ýylda Kureç Bamrak diýen şahsiýet bilen durmuş gurdum we ben onalaş. Men size köp eşitip durmaýyn, şuň ýa-ni TikTok'ta tap bilersiňiz. Şuna ýalmaşgyla TikTok'ta TKM Talip koyup dursun, Talip'in kanalyna koyup dursun. Şoň üçin şul ýa-ni videolary men size görkezleşim. Häzir türkmen halky, ýagny bizim watandaşlarymyz prezidente gönden gön ýüzlenip başladylar. Olar şu aşagdaky hemme prosedurlara geçip prezidente ýüzlenýär. Bul türkmen halkynyň içinde türkmen jemgyýetiniň dörül başlanma men diýär. Sebäbi adamlar öz haklaryny, öz ýa-ni öýüne gelen daşyndan MHM, polis, prokuratura, sudlaryň öýüne gelen problematyny, ýa-ni öz öýüne gelen problematyny şeýit oğramasalar başga alaçy ýok. Biz inni o köçelerde sen tutup jerime talýarlar, alyp gidýärler, o hakda görünen edem ýok. Inni öýüne gelýär şu problemalar. Biz şöyle çykmadyk, hiç tat diýmedik, ýa gözümiz ýumdyk, bolýar da düzeler diýdik. Inni şu problemalar her kim öýüne geldi. Biz şu problemaları çözmeli. Nähil çözmeli? Nähil problemalar öýe geldi? Şol problemalar. Prokuratura işlenok, ziyatka sorya, kadiyetler işlenok, ziyatka sorya, adalatlyk ýok kadiyetlerde. MHM'ler diňe pul tapjagyny bilse, seni howlya bolmasa işler hem ýok. Ýa-ni polisam şeýle, bulyň hemmesi oň üstüne de hekimlikler hem şeýle. Şunu gatnap başlasaň, bar ýok bol, nira arda ýatsaň, şoňa bar diýär. Ýagny ýa bir ýerden ziyatka alyp, ýalňyş pozisiýada dururlar, ýa-ni bir adalatlykda ýa-da iş edýär. Umuman halk kösenýär. Şol organlar, hukuk gorýan organlar işlenok. Men nämen gurgun edýän? Prezident işlenok. Konstitusiýanyň käpili işlenok. Men ýa-ni organlaryň gurgun edýän. Men nämen gurgun edýän prezident işlenok? Prezident konstitusiýanyň käpili organlara görkezme berýär. Aglaryny ýapyň diýip. Olaryň etjegine diýär prezidentten görkezme bar. Prezidentten görkezme bolmadyk bolsa, şolar etmezdi. Gorkardylar. Gorkanok gün aýdýar. Niýe etdiň şoňa bar? Bar sen prezidente bar ýa-ni olam maňa buyruk berdi diýip. Ine Türkmenistan. Adalatlyk ýok, kanunçylyk höküm süren ok. Tersine, maşeýnik bolsaň, ýallak bolsaň, sen Türkmenistanda ýaşap bilersiň. Olam bir gün sene mahkum diýerler. Ine. Şuraya durmuş gerekmi de? Ýok. Biz münasipmi şuraya dur? Ýok. Maňa şu ýerden bir watandaşymyz jaňatdy. Şolam bir güna ýagdaýda batyrypdyr. Arda edipdir bunu, munam tutup batypdyrlar. Bunu terörist etjek bolupdyrlar, ýene bir zat etjek bolupdyrlar. Gara ine şuryaly. Haklaryny gorasaň, öz adalatly, haklaryny adalatly kanun esasyna gorajak bolsaň, seni tutup basýarlar. Ine vatandaşlar Türkmenistanyň ýagdaýy şeýdi. Men 4 gün görkezdim size. Ýöne dogly TikTok'un içinde terdim. Adamlar köp ýüzlenýär. Bul bolsa Türkmenistanda jemgyýetiň, ýagny adamlaryň öz problemlaryny beýan etmeginiň ýa-ni roly gaty wajypdygyny görkezýär we şoň ýa-ni netijesiniň badygyny görkezýär we şu zatlar ösüp başlaýar. Sebäbi Türkmenistan prezidenti şu zatlara reaksiýa bermese, ýa-ni düzeltmese, ine 22-sine biz garaşýar. 22-sine nesip bolsa biz verdikt çykarýar. Ýagny biz netije çykarýar. Eger Türkmenistan prezidenti halkyň soraklaryna jogap bermese, ol impeachment'a eýe bolmaly. Ýagny ynamdan gaçdygy bolýar. Ynamdan gaçdygy şol adam şo wezipetine eýýäm, hiç kim şonu prezident diýip hasap etmelär. Şo günden başlap. Muňa ýazma, diýme, bütün dünýä guramalarına ýüzlenme, bundan tok ýok. Bul hemme zatdan gorkup ýör. Serdar Berdimuhamedow ýygnak geçirmän gorkýar. Siz onu ýaňyz. Ýanyma gelmeň diýip gyýgyr ýa, kabinet ministrinde. Ýanyma gelmeň. Ana Hacı Muratova, Çüýlük tohumyň wekili, şoň ýanyna baryň, şol çözer, men ýanyma gelmeň diýär. Hökümetde işlemeýän, hökümete degişligi ýok ýeri bolan adam
Nazar Çüyrük'ün oğlu Hacı Murat Çüyrük gelip kabinet ministerlerde yankı vize koyup hemme zatlar çödüyor. Sebäbi terdar ukypsy, düşünen ok. Ine şu ýaly prezident bilen biz niýe bar? Ösökmi? Egerde siz häzir Rossiýada, Türkiýede ýa başga döwletlerde işläp gezýän bolsaňyz, ay nesip bolsa öýe baran maşynym bor, jaýym bor diýseňiz, ona meniňizden alarlar. Şoň üçin guwanyp beýnip ýöremem. Men bakly döwletlerde, men baý döwletlerde, men demokratiýanyň öten döwletlerinde pul gazanýanna Türkmenistan bar gowy ýaşan ýok. Sen öten döwletlerde, sen demokratiýanyň entek bar döwletlerinde pul gazanyp bilýän. A biz ýaly demokratiýanyň ýok döwletlerinde pul gazanyp bilmeýän. Gazansaňam ýanky mizer, gaty pes olaylygy ýaşap bolmak. Şoň üçin sen ýene de diktator döwletine gelmeli bolýan we şu kynçylyklarda ýaşanmaly bolýan. Otaň o hiç manysy ýok da daşynda işleýän demokratik döwletlerde, baý döwletlerde işläp gelip başga bir baý döwlete, öz döwletine, öz watanyna gelýän de ýene de kösenýän. Gelin giýreliň, gelin düzedeliň, gelin hemme zady ugruny kanunçylykda goýalyň we öseliň. Gitmeýäliň hiç ýere. Näme etjek? Ortada baryp, ýanky seni hata eden oklar, ýa Türkiýe berip seni hata eden oklar, şo ýerde işläp ýürmek näme gerek? Gelin öz watanynda işläliň, öz watanynyň eýesi bolalyň. Kim olar çüýrükler? Tutak gulagynyň jenayda çeker, bütün dünýäde maskarasyny çykarar, aglap düşündirirler, näme şunu etdiler diýip. Boldy. Bir günde düzelýär. Ine şu günde bize maglumatlar gelýär. Ataly ogul gyýdy ýaşa bilen ok. Ýöne gyýgyryp ýatylar. Aktivistler iki samolyot bolup gelýärler. Näme etjeklerini bilen oklar. Ine hakyky görün. Biz tek baranda o. Ünsörüm. Ýam gurguşyp, gyýgyryşyp, MHM polisi basçylar edip, hem aktivistler getirin, bular bizi alýa. Siz getirin, bolmasa öýüdi gelse, siz al bilmersiňiz bulary. Siz bir-birden tutup getirin, biz bir-birden ýok eder, bolmasa bular bizi ýok ederler diýip gorkýar. Ine. Aljyrap otyrlar, gatal jogap otyrlar. Dogramaz ýa biz bulary şol jenaýda çağırýar. Bizim bir okumuz bar. Bizim bir sany mümkinçiligimiz bar. Şonu ýitirsek, ýene-de 5-10 ýyl ýygyna aýtmaly bolýar. Şoň üçin men halka haýyş edýän, halkyň aktiv adamlaryna, halkyň aktiv wekillerine gerekede gireli. Olanlar bir topar adam häzir çykar. Halkyň bir topar gahrmanlary öňe çykar. Biz olar gollamasak, onsoň biz puşman eder. Ýadyňyzda bolsa, Göktepe galasynda oturup ýaşulyň maslahady bolany, birden bir aýda bizim güýjümiz ýeterlik däl. Biz ortalary ýeňi bilmez. Gowsy owan taşlak gideli biz berelip ýanky aýdýalar. Men manysyny geçirýän, ýani sözme söz aýdamok. Ondan bir ýaşuldyr aýdýa. Biz gidibiler, biz öz janymyzy gorabiler. Ýöne bizim çağlarymyz, bizim akdyklarymyz bize barmak dikler. Siz şu ýerde utuldyňyz, siz türkmeniň namasyny gaçyrdyňyz. Bize de çağlar geljekler eger biz ýeňmesek, biz turmasak, biz aýdarlar. Gahrmanlar turdy, siz gollamadyňyz. Siz şol ýaly binamyz ekeniňiz, şol ýaly wyjdansyz, ahlak taýdan pes adamlar ekeniňiz. Siz şu ýerde goran bolsaňyz, biz şonu alyp giderdik azatlygy. Biz Türkmenistany dowam edip giderdik. Sizin şansyňyz boldy, siz şonu ýitirdiňiz diýip bize hormat gylmaly. Şoň üçin men hemmäňizi çagyrýan. Her kim bir kijik ädim etmeli. Sen daşar ýutdamy, sen öýüňe pul ýogat. Ay, baraş hawada. Goşulmasaňam ýöne çiredip dur. Eýýäm köplüğün alamaty şol. Sen baraş hawada, dost ýarlanyda şöyle barın, eger pul kömek gerek bolsa transportda men bereýin. Çiredip durun, ýa-da goşulun. Hemmeler goşulunna sizem goşulun diýip. Dogan arnaş, ýarlar, dostlar hemmesini aýtmaly. Eger de daşynda bolsaň, videolar paýlaş, öz ýanyna aklaryny gürleş, şolarym şeýtdirler sen ýaly. Sen hemmeler gören ok, käbiler şu videolary görmeýän okýarlar. Eýýäm halk galyp biz jemlejek bolýar. Olar entegem uhuda etýärler, entegem gorkman bolýar. Gorkup ýörler. Näçe? Şundan 5 ýyl mundan halkymyz uklap durdy. Gurbanyny arkadag diýende böküp giýje tursaň, böküp el çapýardy. Egilýärdi. Häzir näme? Her bir maşgala giýje günni aýda okýar.
Şol Gurbanyl diýen haramda ölsün diýip aýat okuýar. Mana oýuny wa ondan geçti. Indi şunu aljak bolýar. Şu maskalatyny aljak bolýar. Her bir adam. Korkan bolsa eýen gürläp başladyr. Giýje uny arzumy şu giýje uny aýat okuýar. Muradaga şunu bir Allah jan Hudaýjan altyn çaltyrak diýip yer ýuwdan yer etmiş diýip söýgelär. Hemme aýal maşallar söýýär. Söýmeýän ýok. Çağlardan galdyk, atlardan galdyk. Öz ýanky ýerlerimizi ýitirdik. Hemme zat ýitirdik. Hemme zat bozdy, maşallar ýykylyp gitdi diýip ýanky zeýrenýärler. Ine Türkmenistan. Şoň üçin aýal maşgala bolsyn, erkek adam bol, ul ýaşy 70 ýaşly bol, 12 ýaş çağjyk bol tapawdy. Sen häzir tileşke türäp ýörüň balarda, eliň bir 5 manat diýip. Sen tileşke türemeli, sen okumaly. Sen mekteplerde okumaly. Şoň üçin seniň gelecegiň üçin sen enatan öňe çykmaly. Hormatly dinleýişler, indi biz molimler boýunça temaga geçer. Men size şol molimlaryň reformlar boýunça size görüň bereyim. Ine Türkmenistanyna sizin bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň büdjetinden jemi 2,75% mekteplere gidýär. Olam Türkmenistanyň daşyna berýän statistika. Hakykatda olam ýok. Näçip? Ine büdjet edilýär. Şu büdjetde Arkadağ şäherine 3,5 milliard pul bermek ýok. Şu gelýän giýdejer paýlaşyp şunu näme diýär? Ýani her ulgamy çykdyjy belläp, giýdeji belläp, ýani bular balans edýärler da büdjeti. Gelýän pullar we çykýan pullar deňleşdirýärler de ýani büdjet kabul edýärler. Ondan prezident Mulçekki. Ünsürüm. Ýyl başlaýar bolyn, Gurbanly trek çekip gelip stroyka başlaýar. Prorab Gurban boly. Näçip? Stroyka etmese puloglar bilen. Hökman edämeli. Öýden kiçik stroyka eden uly. Näçe gymmat bahaly bolsa 3-5 ýaşda galdyrsan köp pul gazanýar bolýar. Şol ýa stroykalar edýär. Halka gerek gel. Halkyň geljegine de gerek gel. Halkyň gyzgyn problemalaryny çözmän şöyle pul urutman öz obyektine torýar. Oňa büdjetiň hemme puluny ýygnak goýberýär. Şondan okuw enjamlary, laboratoriýa enjamlaryna, mektebiň remontyna pullar ýok. Şondan aýlyklar gat etdi. Ünsürüm. Türkmenistanyň minimal aýlygy ýani murot diýende 1250 manat. Näme? Molimiň aýlygy 2000 manat, $100. Onam gazet jurnallara töläp, ýani Gurbanlyň sadakalaryna töläp, o kakadyň sadakatyna, ijetiň sadakatyna, öýüniň sadakalaryna töläp $60-70 var. Zanabesk almaly, remont etmeli, görgül şäherlere gidenine transporta tölemeli. Gara ine $60-70 var. Ine şo pullar bilen biziň molimlarymyz çağlar okudýar. Egerde sen bilime investisiýa etmeseň, bilime tölemeseň, bilim ösermi? Ilim bilim ösmez. Çağlarymyz akylly bolmaz. Şondan köçelerde ejeň, pejeň diýip töwüp ýörler. Ýa, terwe ýok. Terwe niýe dalýar biziň çağlarymyz? Öýde alan o. Öýde 30% alýar. 70% mektepde alýar. Institutlarda, başlangyç sadyklarda, başlangyç mekteplerde, orta mektepde, ýokary okuw jaýlaryny alýar. Şoň üçin biz ine şu bilim ministrligi, bilim ulgumuny biz reforma etmeli. Ine birinji bilen biz 2,75% däl dünýä maglumaty boýunça 4%dan 60% umum gelýän giýdejilerden molimlere, ýani bilim ministrligine gidýär. Bilim üçin adamlary ýani bilimde etmek üçin. Bizde şoň deň ýarty. Biz şonu unutmaly. Biz Arkadağ şäherine pullary bermäni goý bolsun etmeli. Şoň üçin şol ilim bilim ministrligine ýani Ministrsiýa obrazowaniýa şoňa pullar berip şo ýerde ýani klasslarda kompýuterler, klasslarda ýürüýte ýani uly informatik monitorlar, şöyle ýürüýte informatik programmalar, ýürüýte informatsion ýani saýtlara girmek üçin abonalar, bir topar zatlar gerek. Mekteplerde çağlar şu günle beýleki döwletlerden ýa-da ýaly. Beýleki döwletleriň çağlaryndan ýa-da ýaly. Ine ünsüreliň
Depolitizatsiya и защита учебного времени. Bu demek näme? Mektepleri depolitizatsiya etmeli. Yani siyasata sokmalı ve mekteplerdeki muallimlerin okuw wagtyny berja etmeli. Näçip? Bilim meşärleri ve okuwçylary iş beýannamany girmeýän wezipelere ýanky paradlara, manifestasiyalara, çärelere, ol subotniklara, paxta yığmak we şu meňze şartlara düýnün gatnaşmaly. Gönden göni şonu gadagan etmeli. Gadagançylyk bolýan ýolbaşçylary üçin sanksiýa tasdiklamaly. Yani sanksiýa ýermeli. Yani şular tutmaly, jenaýata çekmeli we sanksiýa ýermeli. Şulardan gaýtyp, yani bilim ministrligine işlemeli haky ýok. Hiç bir hakim haky ýok bilim ministrligine, yani buyruk bermeli, barın mekteplerinden çağırar akydyn diýip. Hiç ýyl haky ýok. Ya bilim ministrligi bul bir aýratyn ulgun. Hakim o yerli hakim. Paxta gowaça adamyň ýaşaýşy hal ýagdaýyny goramak üçin boldy. Kanunçylygy goramak üçin. Özü kanun bolup, yani prezident gelse ya subotnik bolsa ya başga bir çäre bolsa mektep okuwçylaryny türýärler. Gadagan. Yani şoň üçin şonu gadagan etmeli ve şonu bolýan adama sanksiýa ýermeli. Sanksiýa näme diýmek? Jerime salmak, gaýdyp mektep ulgumyna işlemeliler, yani okuw bilimi ulgumyna ve şunu jenaýat işe çekmeli. Mektepleri siýasatsız etmeli. Bilim ve ilim ministrliğinin derejesine bilim edaralarının siyasi hareketlerini doğru durulmalı. Hiç şeýle siyasi işlere goşulmaly. Yani bilim ministrliğinden gelýän buyruklar siyasi bolmaly. Mektep bilim. Siyaset yok içinde. Bolmaly. Ine beýerde mektepler dinden aýyrdylar ve siyasatdan. Hiç bir mektepler, hiç bir okuwçylar ene prezident gelýär diýip giden oklar. Hiç kim giden ok. Hiç kim süren oklar. Sürüm bir göräsin. Derre jalap edip ýa-ni direktor aýýarlar ýa-da oňa hiç kim gitmeýär aýsam bar ýa. Ýöne studentler aýdýarlar, ine prezident gelýär, toruňyz bolsa çykdyňyz ine çykaýmar diýip, onda olar çykyplar. Täwagt çykýarlar. Ýöne mezbur hili ýa-ni siyasata goşup mektebi siyasat edip olar ýalat ýok. Ýewropada olar ýalat ýok. Bizem şonu goşmaly. Ýürüýte şurýaly egerde siyasata goşulan wagty ýürüýte biz linia açmaly, ýani açyk linia, gyzgyn linia. Egerde bir mektebiň muallimi, bir mektebiň direktory, bir mektebiň bir vilayatyň hakimi mektep okuwçylaryny bir ýer sürse, ýa paxta ýa ýene bir zada sürse, gyzgyn linia bolmaly, şöyle jaň edip, derrew şu gyzgyn liniýadaky adamlar polis, prokuraturany derrew ýani tutup, şol adamy tutup etmeli. Şol gadagançylyklar bolmaly. Ya edin o ýakdan biz bolan ok diýse, şu edip durka gyzgyn liniýadan bir jaň etse, okuwçylar enatasy jaň etse, derrew şola tutup bolýar. Ine şol reaksiýa bolmaly. Derrew reaksiýa. Indi tölek we ýa-ni iş wagtyny tölek barada. Muallimleriň üçin täze pudok aýlyk haky bolmaly. Esasy ýa-ni minimal aýlykdan 2 hisse köp bolmaly. 2 hisse köp diýen şu minimum bolmaly. Mesela şu 1250 mi? Minimum 2 milyon 500 bolmaly. Muň üstüne ýa-ni şul tejribesine görä egerde defitsit ulgumyna işleýän bolsa, mesela şu ingliz tili, frans tili ýa bir defitsit ýa-ni defitsit hünäri öwredýän bolsa da, onu muňa aýlyk köprek etme sebebi, mesela şu informatika we hakerlerden gorunmak, ýa-ni ýa-da IA iskusny intellekti ulanmak boýunça bir täze bir hünär, täze bir bilim olam hiç ýerde ýok. O muallimleri ýa-ni sanaýmaly, onu olaň aýlyklaryny aldyrmaly. Her kim çalt ýagdaýda şu hünär öwrenip, ýa-ni mektebe şu zatlar ýaýratyn diýip, ýa şoýa podдержка berýär. Ine şurýaly şolaň mualliminiň tejribesini ulatmak boýunça ine şurýaly programmalar bolmaly, meýilnamalar. Her mektebiň öz meýilnamasy. Olam ýa-ni garanoda, raýonoda ýa-ni nimeň bilim ministrligine tasdikleýär, vilayatda, vilayat respublikada tasdikleýär,
şol berja edilip şol tiredilýär. Ondan ýanky leksiýa otoglaryny, okuw otoglaryny üçin aýratyn büdjetler bolmaly. Awatlaýyş, ýanky ýürüýte guluşyk etmek üçin büdjetler, enjamlar almak üçin sarp edilýän zatlar, mysal üçin ruçka diýdi, ýanky ukaska diýdi, ýanky meblen ýazýan ine şol zatlary ýürüýte büdjet bolmaly. Oňa molimler ýa enatalar bermeliler. Sebäbi döwlet barda. Döwletde ýürüte büdjet bar. Büdjetde ýürüte şu zatlar tasdiklanan. Sebäbi bilim ministrliği ine büdjeti finans ministrine berýär, maliýe ministrine ine şu zat almaly, şu zat almaly diýip berýär. Olam tasdiklanýar, olam aňardan pul gelýär ýürüte. Hanşo pullar? Näme mektepleriň remonty enataryň boýundan. Näme mektepleriň zanaweskalary enataryň boýundan. Gadagan etmeli o zatlary. Inatan näme näse? Ondan aýdyşmy ýaly çağlaryň ýanky iýmiti, ýanky baş klasa barmayan tek kiçi çağlaryň ýanky sadiklary diýen baş klaslar, orta mektep, ýokary hujalarda naharlar muht bolmaly adamlar üçin, ýanky çağlar üçin. Näme o gymmat däl ol. Onu gurulmaly we büdjetden pullar gelmeli. Ol büdjette ýazylan, ýöne o pullar niýe barýar, niýe gelýär? Ya o pulun mülçöre almy. Türkmenistan büdjet şeýle. Haçanla gurbanyla galanlar, ya ferdar galanlar, şoň köşklerine, itlerin köşklerine, pişiklerin köşklerine, atlaryň köşklerine büdjette dolarda ýa kesitdiňär. Ýöne haçanla molimler bolanlar, okuwçylar bolanlar 10 manat ýanky mülçörine we gatyp etmişörde. Mysal üçin nahara bermelisinden bir 15-20% ýanky şu mülçörde berýärler bermelisinden. Oňa elbetde naharyň hiýli ýok, naharyň bir vitaminleri ýok, neşeýle bolýar. Şoň üçin şol zatlary ünsürmeli. Sebäbi çağa mektepde 60-70% wagtyny geçýär. Şöyle iýmeli, şöyle okumaly, terbiýe almaly, hemme almaly. O bizim geleceğimiz nesillerimiz. Ine mektebe çeli çağlar bagy başlanýyş klaslar, orta mektep, universitetler esasy infrastrukturalaryny gowlaşdyrmaly. O diýmek näme? Klaslar kompýuterleşdirmeli, internet bolmaly, ýanky täze ulgumunda okarýaly enjamlar bolmaly. Monitorlar diýdi, kompýuterler diýdi, ýokary hili, ýokary tyýrlykly internet diýdi. Ondan ýürüýte pasobe diýilýär, ýanky учебное пособие, ýagny ýürüýte, mysal üçin biologiýany nime diýäm, adam şekliniň detallary türkmençe, on her organy aýryp düşündik bolar ýaly. Şu ýaly bir enjamlar, guralar bolmaly. Indi mekteplerde nagruska bar, ýanky goşmaça, molimlere goşmaça berilen işler bar. Şol zatlardan molimler doly aýrylmaly. Goşmaça hiç ýeri işler bolmaly. Goşmaça jemgyýet işleri hiç bir onuň işine degişli ýok. Molim alsa alar, almasa almaz. Arada okutmaň wagty bolup, standarty. Şu iş wagtynyň 80%-ni okuw bolmaly. Galan ýanky sapaklar taýýarlyk görmek, baha bermek, oturup barla baha vermek, o zatlarda aýratyn wagt gerek. Ondan ýanky arataçylyk, adalatlyk we korrupsiýa garşy görüşler näme mektepde bolmaly? Birinciden açyklyk bolmaly. Aýlyk haklaryny pul tutup ýanky gazet jurnallary töretmek, haýyr hasabada diýip töretmek, berdirmek, abone bolmak bir zatlara, molimlere degişli yer bolmaly. Molimler o zatlardan o zatlaryň ýanyna barmaly, o zatlardan olar ýanky aratsa bolmaly, goşulmaly. Açaçyn synawlary geçirmek, ýagny egzamenler geçende kameralar bolmaly, kameralarda görmeli hemme zat mekteplerde ýanky egzamenlerde egzamin sonuna listler paýlanýarmy, şol jogap berilýärmi? Ýanky dil egzamini bolsa jogap berýär, kamera düşýär, dil däl bolsa tapşyrýar, gidýär, ondan baha kesilýär komissiýa. Onu korrupsiýa ýitýär, kameralar bolsa korrupsiýa ýitýär. Ondan şu ýerde enatalaryň komiteti bolmaly. Ol işlemeli. Ine mysal üçin beýerde mekteplerde enatalaryň komitetleri işleýär.
hemme cemiyet dağıtları mulim eden o. Dine yığınak geçiriyen ayda ine şuraya cemiyet problemat var. Misal için biz İspanya gitmeli Barcelona. Ine enatalar komiteyde hemme çağırıyor enataları. Gelin enatalar komiteyden sayılayın şu yerde kim olacak ine men olacak diye. Hava siz şular bilen gidiýäňiz. Biz yönetici sapravazlar diye şöyle yani giyit bolup düşündürýär. Yönetici içinde animatör ýaly gidiýäňiz. Her kim näçe ızmışmaly, yani her enata näçe ızmışmaly, hökümet näçe tölýär, mektep näçe tölýär. Şeýdip ýa-ni bular çözýärler öz arasynda. Muny ýokurdan gelen gürkezme ýok. Şo gitmelimi İspanya gitmelimi, Angliýa gitmelimi özleri çözýär. Mektebin klasyň özü çözýär. Onsoň şonu ýa-ni ýokary ýa-ni gurumalar, medeniýet gurumalar, bilim gurumalary gollap kömekler edýär. Mekteplerde hemme alnýadatlar, mysal üçin remont edilýär, ýa-da gapylar çalşynýar, ýa aýnalar çalşynýar, ýa-da bir uly kompýuterler alınýar. Şunu açyk elektron arkaly geçirmeli, auksion arkaly we şo ýerde istenen adam tender arkaly utsa, şol berenine şol zatlar saýtda açyk bolmaly. Ine şu mektebe bilim ministrlikde bolmaly saýtyna hemme auksionlar, tenderler şu mektebe şunça dadalyny, şunça bahadan, şunça kompýuterlaryny, jemi şunça şu mehletde goýuly zat bolsa, onda hemmeler şu bahalar bolsa korrupsiýa bolmaýar. Olum korrupsiýaň bir ýa-ni nemesi. Okulary gowulaşdyrmak üçin mektep mikrograntlar gerek. Onu diýmek näme? Bir wekinli okuwçy bolsa, şoňa goşmaça grantlar gerek. Wekinli mulim bolsa, ona goşmaça grantlar gerek. Mysal üçin bir mulim himiýany öwredýär. Şol ýaly küwüsini öwredýär, çağıry gaty üsýär. Şol goşmaça sapak edip, şolary mundan meter ýa-ni öwredip bilýär we şoňa grant gerek. Grant bermeli. Sebäbi programadan çykyp mundan meter çağıry öwretse, olar ertir dünýäde ýa-ni mekteplerin arasyndaky nemelerde ýaşlarda birinji ýerler alarlar. Türkmenistany öňe getirerler. Erteki gün olar guturup institutda gidip hime boýunça mulim olarlar ýa-da bir açylar ederler. Şu ýaly grantlar gerek, mikrograntlar. Mysal üçin Türkmenistan boýunça 1 million geçmez. Häzir men size aýtdym ha, bir Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov ýöne marawak geleni diýmedim diýene 5 million dolar harç edilýär. Ine 1 million bir ýylyna hemme mektepleri paýlasan, eýýäm ýa-ni ötüşler, bilimler ösüp biz birinji ýerlere çykyp başlaýar. Köp taraplaryň bilimlerden biz öňe çykyp başlaýar. Ine şu ýaly ogularda mulimlara hökman kömek gerek. Mysal üçin ogularda ýürüýte koeffisient goýmaly. Ogularda işleýän bolsaň aýlyň koeffisient bolmaly. Ogularda işleýän bolsaň jaý üçinçilik bolmaly. Ogularda işleýän bolsaň teň ýa-ni iş terjiben ýyllary koeffisient bolmaly. Mysal üçin bir 5 ýyl bir ýerde işläp iş koeffisient ýokary bolsa, sen şonu 3 ýylda edip, şu sen koeffisientiň başga ýerlerde, şäherde 5 ýyl işleýän bolmaly. Mu поддержка diýilýär, mu ýa-ni goşmaça kömek diýilýär. Ine şu ýaly reformalar köp. Biz şonu aýdap biziň saýtymyzda çap ediler. Şo ýerde mulimler okap biler. Ine demokratik opozisiýa şunu bildirýär. Biz uly reformalar mekteplerde, çağrı bağlarında, başlanğıç klaslarda, orta mektepde, ýokary bilim mekteplerde, ýokary okuwjalarynda biz bilim reformasyny etmesek öňe gidilmez. Bizim maslahatymyz biz büdjetden diýmedim diýeni 6% mektep bilime, bilim ministrliğine bermeli, gelýän büdjetden. Biz nesip bolsa şu ýere barsak, saýlawra utsak, bizim teklip edýän zadymyz o okuwçylygy büdjete gelýän pullaryň 60%-ni bermeli. Diýmek, o okuwçylara uly investisiýalar gerek. Daýhanlara, ýa-ni potrotçylara, şu ýerde işleýän, şolar servis edýän hemme gulluklara, guruluşyk, transport, ýa-ni hekimlikler, hemme gulluklar, suw hojuluklar, hemmeler şolar hyzmat ederdi, pul gadanlar daýhanyň üstüne. Daýhan baý bol. Daýhan pullar daýhanda bol. Ýa Türkmenistan daýhançylyk 60-70% daýhançylyk. Biz sebäbi şäherlerimiz kiçi, şäherlerde etaat adamlar ýaşamak, emme 60-70% ýa-ni ogularda
vilayetlarda ýaşaýar. Şoň üçin biz şolary üstürmek üçin adamlar büdjet adamlar döredýär. Şäherde ýa bir zawod gurunyň bilen bolmaýar. Ýa-ni giýdirjileri, büdjetiň giýdirjilerini Türkmenistanyň WWP-sini adamlar edýär. Şoň üçin o hojanyň potensialy uly. 2-3 sany ýa-ni ekrançylar edip miweleri ýa-ni ekran önüne alyp bolýar. Şoň üçin potensial uly o hojalygyny. Biz o hojalygyny üstürip şonu ýa-ni noldan başlap ýokurky derejä çeldi perrabotka edip üstürmeli. Bizim Türkmenistan yer bay, yerin kümmedi ve baýlygy, ýa-ni yer vitaminiň baýlygy uly, ýöne ýere sertmeli. Şoň üçin uly investisiýalar biz o hojalygyny etmeli. Newit gazda biz ýaşap durmaly. Newit gazynyň gelýän giýdirji 30%-dan ýokary bolmaly. Olam öter. Ýöne bizim umum häzir ine Türkmenistanyň umum giýdirji büdjeti masalan üçin 12 milliarda barýan bolsa biz şonu nesip bolsa 25, 50, 60 milliarda aldyrmaly. Umum WWP'si ýa-ni hemme giýdirji taksdan gelýän, eksportdan gelýän, içine gelýän pullardan, serwislerden, önümlerden gelýän pullar şu 48 milliard. Biz şonu birinji ýyl derrew 70-80 aldyrmaly, indiki ýyllar 160-320 çelitmeli. Ol rewolýusiýon ýükleşikler. Ol halky derrew baý edýär. Biz şonu etmeli. Çünki Türkmenistan beýlik döwletler bilen aradan taklap bilen sebäbi diktatura. Granitsalar ýapyk, internet ýok, eksport etmek mümkin näl. Gaty kynçylykly, barýada korrupsiýa, investisiýa gelenok. Investisiýa gelmek üçin kanunlar näde dogry? Bir topar zatlar kanunçylyk işlenok. Hemme hukuk gorýan gurumlar, organlar işlenok. Şoň üçin bütün dünýäň pullary bize gelenok. Biz olary açar ve bütün dünýäň pullaryny çeker ve ösers. Biz uly investisiýa etdiripde Türkmenistanyna zawod, fabrika gurup Türkmenistanyna finansiýa plaşatkalar, maliýe plaşatkalar biz Türkmenistany wyzyryf eder, bökdürerse nesip bolsa. Şoň üçin şol iki sany ýer ýuwdan, iki sany ýyza alak, öýüldürüň orunmaýan adamlar bilen aýdym-aýdyp taş çalyp, arkada diýip ýarlaklary üçin adamlar bilen bizim geljeğimiz ýok. Biz diňe galmaly, bizim hiç ýyl başga variantymyz ýok. Sen 350 milyon Amerikada utay latoda, sen doğranasyn, kötenip ýör. Sen binamyz bolsaň, birini jip sürdüp gezersiň. Eger binamyz bolmasaň, Türkmenistany alaýarsyň. Sen Warşawada tak sürüp ýöräň. Sen barby Türkmenistany düzetmeseň, ýöne Türkmenistany puly bermeli ýa-da şo ýerde mihman hökmünde ýaşamaly bolýar. Biz istenlik gatlykda, istenlik ýurtda, istenlik statusda bolaly tapawut ýok, bize Türkmenistan gerek. Ol bizim ýurdumyz. Şo ýerde şu Türkmenistana barıp çıkıp artyn şo ýerde barıp sadaklar berýäli bize Türkmenistan bizinki bolmaly. Gurbanyňky, çüýlük tohumky däl, halkynky bolmaly. Ine şoň üçin men sizi galşa çagyrýan, oýanmaly, öňe gitmeli. Bize bir gün gerek. Bir günde meselemiz şöyle. Şu bir gün bolanyny biz öňünden aýdar, hemme adamy taşlap öňe çykaly. Biz alýaşlary. Biz bütün dünya cemiyetlerinde günnede ýülenýär. Biz düşündürýär ýagdaý. Olar habarly. Biz daklatçyk bolýam, Türk boýunça, Türkmenistan boýunça hemme maglumatlar gidýändir. Olar habarly. Bütün dünýälara ýülenýär. Dünya ýolbaşçylaryna ine şu ýaşaýarly. Ýolbaş Trump, ýolbaş Macron, ýolbaş Scholz, ine şu ýagdaýlar biz ýülenýär. Bize kömek edin. Eger kömek edilmeseňiz, onda biz halk bolup galar. Galan soň bize goldan kömek edin. Ine şu ýagdaýlar watandaşlar, şunu men efirimi tutarýan. Egerde soruňyz bolsa aýdyp bilersiňiz, ýazyp bilersiňiz kommentarda. Men häzir TikTok'a geçen, TikTok'ta köp boljak gel. Akşam köprek boljak, ýöne häzirlikde TikTok'ta yarım saat gürleşjek. TikTok'ta men kanalym Murat Gurbanow taparsaňyz, şo ýerde ýazylyň, abone bolun, biziň bilen habarlaşyň. Türkmenistanyna üýtgeşmeler bolany diňe demokratik opozisiýa edipler. Biz finalda häzir Türkmenistan uly bir ädimiň öňüne, uly bir geljek özgeşiň öňüne. Gurbanyň terdar ýat bilen oklar,
ýa-ni aktivistler gelip 2 samolyot bolup gelip şurary arrest etjek bolar, şuradan gorkup intek barma kap bular ýa-ni aljyrap gyýyşýarlar. Näme şu ýaly. Hemen jantalyk arzu edýän inlik gepişikler çelli hoş sag bolun, men TikTok'a giýýän. Sag bolun vatandaşlar.